Hormatly prezidentimizin howanarlygyna Türkmenistanda sanyny bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasy üstünlükli durmuşa geçirilýär. Milli liderimizin bellek geçişi ýaly bilimiň many mazmunyny baýlaşdyrmak, hilini dünýä derejesine laýyk getirmek maksady bilen sanyny bilim ulgamy ösdürilýär. Yurdumyzyň alam bilim ulgamlaryny sanyny ulgama toplumlaryň geçirmek bilen baglykda Türkmenistanda alam ulgamyny 2020-2025-nji ýyllarda sanyny ulgama geçirmek maksatnamasy kabul edildi. Bu strategik ähmiýetli maksatnamalaryň amala aşyrylmagy yurdumyzyň alam ulgamyny täze belentliklere çykarar. IT teknologiýalary netijeli, durnukly hemde özüni ödeýän sanyny bilim ösdürmäge, täze teknologiýalary giňden ulanmaga, alam bilimiň we öňümçiligiň arasyndaky baglanşygy hatda işçileşdirmäge ýardam eder. Biznes we sowda, takyk we tebigi bilimler, öňümçilik we marketing, Adobe we beýleki programmalary öwrenmek üçin amatly pursat berdi. Size e-bilim video okul platformasyny hödürleýär. E-bilim.com platformasy sizi öz sapaklaryňyzyň video ýazgysyny edip, platforma ýerleşdirip girdeji gazanmaga çagyrýar. E-bilim.com bilen hem wagtyňyzy hem nagtyňyzy tygyşytlaň. Salam gaderly mugallimler. Hormatly prezidentimizin howanarlygyna ýurdumyz günü-günden sanyny ulgamagy. Biz hem sanyny bilim ulgamyna öz goşanymyzy goşmak isledik. Şonuň bilen bu videoda biz sizi e-bilim video okul platformasy bilen tanıştyrmak isleýäris. E-bilim platformasy bu Türkmenistanda açylan ilkinji köp uğurly video okul görnüşli platforma bolup, onu etlenlik ýaşdaky dinleýijiler özüne gyzykly hemde peýdaly bolan video sapaklary internet ulgamynyň üstü bilen tapyp bilerler. Ýaşlarymyz platformada ingliz dili, matematika, programmerleme, dizayn we şuna meňzeş bir näçe video sapaklary öwrenip öz bilim we hüner derejesini artdyryp bilerler. Bu sapaklaryň agramly böleginiň tölegsizligini aýratyn bellek geçirmez edýär. E-bilim platformamyzyň esasy maksady okuwçy bilen muallimy doşuşdyrmak. Häzirki ösýän we özgerýän döwrümizde öz bilim derejeňizi kämilleşdiresiňiz gelýän bolsa, onda e-bilim platformasynyň esasy maksady okuwçylary ýokary derejeli muallimler bilen doşuşdyryp, olara döwrüwa bilim we hüner sapaklaryny elýeterli etmekdir. Dünýäde sanyny bilim ulgamy güýçli dep bilinýär. İslan wagtynda we islan ýerinde öwrenip bilmek mümkinçiligi diňe kiçi ýaşlara däl. Eýsem uly ýaşly adamlara hem kämilleşmäge giň mümkinçilikler döretýär. Goý e-bilim platformasy siziň hem kämillige tarap edişek ilkinji adymyňyz bolsun. Online bilim platformalary biziň geljegimizdir. Her ýyly millionlarça adamlar online okullara ýazylýar. Şeýlelik bilen muallimler öz okuwçylarynyň sanyny hasda artdyryp bilýär. Bu slaýdda online bilim ulgamynyň ulanjylarynyň ösüşini görüp bilersiňiz. Online bilim ulgamy dünýä ýüzünde güýçli depkinne ösýän ulgam bolup, muallimlara girdeje etmekligi uly mümkinçilikleri hödürleýär. E-bilim video okul platformasy ýurdumyzyň sanyny bilim ulgamyny has we kämilleşdirmek maksady bilen ýurdumyzdaky okuw merkezleri we muallimlary iki taraplaýyn bähwetli hyzmatdaşlyga çagyrýar. Okuw merkezleri we muallimler öz video sapaklaryny biziň platformamyza ýükläp, öz okuwçylarynyň sanyny we girdejilerini köpeldip bilerler. E-bilim platformasyna islendik adam öz başarnyklaryny video sapak görnüşinde öwredip biler. Onuň üçin biziň platformamyzda instruktor bolup registrasiýa bolmak ýeterlikdir. Biziň platformamyzda instruktor bolmak üçin indiki şertler berja edilmeli. Agza bolmak, SMS ýa-da e-mail arkaly tasdiklanmak, instruktor formasyny doldurmak, platforma video sapaklaryňyzy ýüklemek.
Video sapaklaryňyz şertlere laýyk gelenden soň tasdiklanar we platformada görüner. Inne bolsa e-bilim platformasyna nädip agza bolmagy görkezýän video tamaşa edeliň. E-bilim platformasyna agza bolmak üçin agza bol düğmesine basýar. Soňra adyňyz we familiýaňyz, meselem Jeren Amanowa. Bu ýerde telefon belgiňiz ýa-da elektron poçtaňyz. Soňra açar sözümizi ýazmaly. Ve açar sözümüz aşağından täzeden ýazyp onu tasdiklamaly. Inni agza bol düğmesine basýar. Soňra bildiriş ýerine telefon belgiňizi tasdiklan habary geler. Telefon belgiňizi tasdikla düğmesine basýar. Soňra telefonuňyza tasdiklama kody geler. Eger gelmedik ýagdaýynda tasdiklama kody iýer düğmesine basyp kody täzeden alyp bilersiňiz. Tasdiklama kodyny ýazyp tasdikla düğmesine basýar. Şeýlelik bilen siz e-bilim platformasyna üstünlikli agza bolýaňyz. Häzir bolsa e-bilim platformasyna nädip instruktor bolmagy görkezýän video tamaşa edeliň. E-bilim platformasyna diňe öwrenmek däl, eýsem öwredip hem bilersiňiz. Ýagny öz başarýan hünäriňizi okudyp, öwredip instruktor bolup bilersiňiz. Instruktor bolmak üçin instruktor boluň bölümine girýär we bu ýerde siz özüňiz barada gyzgaçan kete doldurup bilersiňiz. Adyňyz, familiýaňyz, meselem Jeren Amanowa. Okuçak, öwretçek, uwruňyz, mysal üçin matematika dersi. Bu ýere bolsa telefon belgiňizi ýazýaňyz. Özüňi tanat meýdançasyna özüňiz hakda okuçak, öwretçek maglumatlaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Meselem, men Jeren Amanowa bu video tapaklarda matematika dersini öwretmekçi. Bu ýerde öz ýaşaýan ýeriňiziň salgysyny ýazýaňyz. Meselem, Mary welaýaty, Mary şäheri. Surat taýlan bölümine öz suratyňyzy uwradyp bilersiňiz. Soň ýüz tutuň düğmesine basýar we arzaňyz üçin sag bolun, 24 saatyň dowamyna siziň bilen habarlaşarlar diýen bildiriş çykar. Ýap düğmesine basýar. Şeýlelik bilen siziň anketaňyz administrator barlanan geçenden soňra bu ýerde instruktor panel açylar. Bu panelde siz sapaklaryňyzy ýükläp bilersiňiz. Indi bolsa video sapaklary düşürmeň görnüşlerini görkezýän video tamaşa edeliň. Hormatly e-bilim platformasynyň mugallimleri, video sapak düşündiriş usullarynyň bir näçe görnüşleri bar. Matematikaның esasy temalarynyň biri bolan trigonometri we kenar trigonometri prosesleri öğretip geçiriz. Olaryň biri interaktiv doskan öňünde. Hello guys, my name is Nazi. Today I will be talking about one of the most comprehensive and competitive examination for English test. Edileniş diýip näme diýer? Ýagny mehanik iş. Mehanik iş diýip haýsy da bolsa bir sesme güýç täsir edilende diýer. Mälim bir aralygy süýşmegini aýdýar. Screencast edip monitoryň içindäki bolup geçen zatlary özüňiz görünür ýaly ýa-da özüňiz görünmez ýaly ýazdyryp bilersiňiz. To review all the tenses of English, I am going to focus you on to the Instagram section. Şeýle de PowerPoint'da prezentasiýa şekline düşürüp bolýandyr.
Salam hormatly okuwçylar. Indi siz bilen biz birinji temamyzy edip sanlar temasyny geçerdik. Sanlar temasynda nähil sanlaryň görnüşleri bar we sanlary boşmak, aýyrmak mümkin gördük. E-bilim platformasynyň öwredijilere bir näçe peýdal taraplary bar. Wagtyňyzy tyşytlamak. Her bir okuwçy üçin bir näçede gaýtalamak zerurlygy ýok. Okudyp biljek okuwçylaryňyzyň sany çäklendirilmedik. Esasy işiňizden daşary goşmaça gazanç etmäne mümkinçilik. Bularyň hersine aýratyn durup geçeliň. Siz haýsy hem bolsa bir sapagy video düşüreniňizden soň ony gaýtalap öwretmek zerurlygy ýok. Video sapagy bir gezek düşüreniňizden soň sapaklary müňlerçe okuwçy görüp bilýär. Sapagy beýle öwretmeň gowy taraplarynyň biri. Okuwçy video sapagy bir näçe ede gaýtalap görüp, öwrenen zatlaryny berkidip bilýär. Bu bolsa muallimiň wagtyny tyşytlamaga gaty uly kömek edýär. Adaty ýagdaýda synpda ýa-da başga bir ýerde okudaňyzda şolar wagtyň özünde belli bir okuwçy sanyndan artygyny okutmaga mümkinçiligiňiz bolanok. Emma e-bilimiň kömegi bilen islenlik mukdarda okuwçy okutmak mümkinçiligiňiz bolýar. Bu bolsa e-bilim bilen wagtyňy hem nagtyňy tyşytlaşygarynyň ören ýerlikligini görkezýär. Siz e-bilim üçin däli e-bilim bilen işleýärsiňiz. Ýagny öz video kurslaryňyza aýratynlykda narh kesýärsiňiz. Sizin gazanjyňyz hem her video kursyňyzyň dinleýijilerimiziň ünsüni çekişine bagly bolýar. Häzir bolsa biz e-bilim platformasyna video sapaklary ýasamak düzgünleri bilen tanışalyň. Men şu videoda size e-bilim platformanyň kurslarynyň tarifi barada aýdyp geçmekçi. Ýagny biziň bir video kursumyzda 8-15 aralygyna video sapak bolmaly. Her bir video sapak 5 minutdan 20 minut aralykda bolmaly. Video sapan gowrumy 35 MB çenli bolmaly. Bir kursyň gowrumy 8-15 tan bölümden ibarat bolan video sapan gowrumy 400 MB-dan uly bolmaly däldir. Tanıştırış videoňyz 3-5 minut aralygyna bolmaly we onuň gowrumy 10 MB-dan uly bolmaly däl. Ýagny siziň kursyňyzyň öňünde durjak suratynyň razmeri 1200-630 piksel bolmaly. Siziň video sapaklaryňyz kete albomny 16:9 razmerde bolmaly. Videoňyzyň format kaçtwasy 480p ýa-da 720p bolmaly. Bir kursyň wagty 120 minutdan kän bolmaly däldir. Şu tarif siziň video sapaklaryňyzy hasda kämilleşdirir. Okan, öwreniň, dörediň, biziň e-bilim platformamyzdan daşlaşmaň. Eger siz video sapaklary ýasaňyzda dürli görnüşli kynçylyklar ýüze çykan ýagdaýynda e-bilim platformasy bilen habarlaşyp bilersiňiz. E-bilim platformany islenlik ýerde we islenlik wagtda ulanyp bilersiňiz. Şahsy kompýuterlaryňyzda, notebooklarda, planşetlarda we el telefonlarda. El telefonlarda e-bilim platformasyna internet baglanyşy bolmadyk ýerde hem ulanyp bilmek mümkinçiligi bardyr. Häzir bolsa e-bilim platformasyna video sapaklary ýüklemegi görkezýän video tamaşa edeliň. Instruktor ýagny muallim bolmak üçin profiliň bölüminden instruktor paneline girýär. Şu şekilde dolandyrış penceresi açylar. Eger-de biz täze kurs goşjak bolsak, goş düğmesine basýar. Şeýlelikde täze kurs penceresi açylar. Biz bu pencerede goýjak kursumyz barada maglumatlar doldurmaly. Bu ýerde ad familiýaňyz. Ugur bölümünde siz okutjak uguruňyzy saýlap bilersiňiz. Meselem, kompýuter programmalar.
Ady bölümünde öwretjek kursuňyzyň adyny ýazyp bilersiňiz. Meselem, başlangıç kompýuter programmalarına giriş. Bahasy bölümünde siz öz kursuňyzyň bahasyny özüňiz ketgitlep, tölewli ýa-da tölewsiz görnüşine goýup bilýäňiz. Beýany bölümünde kursuňyz barada beýan ýazyp bilersiňiz. Meselem, bu kursumuzda kompýuter barada umumy programmalary öwreneriz. Okuw merkezi bölümünde siz haýsy merkezinden çykyş edýäniňizi saýlap bilýäňiz. Kädirlikçi okuw merkezleriniň üstünde işlenilýär. Ýakyn wagtda bu ýerde bir näçe okuw merkezleri goýular. Meselem, e-bilim online okuw merkezi. Gyzka beýany bölümünde kursuňyz barada gyzka beýanyny ýazyp bilýäňiz. Meselem, kompýuter programmalaryna giriş. Dil bölümünde bu ýerde 3 dil görkezdilen. Siz haýsy dilde öwretmek isleseňiz, dilini sazlap bilersiňiz. Meselem, türkmen diline. Talaplar bölümünde, ýagny siziň öwretjek sapaklaryňyzda gerekli talaplar bolup durýar. Mysal üçin, men kompýuter sapaklaryny öwretýän. Demek, men sapaklamda kompýuter we internet talap ediler. Bu bölümde bolsa, kursu tamamlamak bilen öwretjek saatlaryňyzy ýazyp bilýäňiz. Mysal üçin, kompýuter we internet tehnologiýalary, programmalary öwrenmek. Kiçi suraty ýüklen ýerine, siziň kursuňyzyň ýüzüne durýan suratyny ýükläp bilersiňiz. Meselem, bu bölümde bolsa kursuňyz barada öňünden görüş gyzka videosyny ýükläp bilýäňiz. Meselem, indi bolsa kursu goşmak üçin goş düğmesine basýar. Kursu goşanyňyzdan soňra penjeremizde sanawy video açylar. Eger kursumyzda düzeltmek islersek, bu ýerde redaksiýerlemek bölümine girip kursumyzda redaksiýerläp bilersiz. Indi bolsa video kurs goýmak üçin sanawy bölümine girýär. Sanawy bölümine bir kursu goýmak üçin sapaklar bölümine girýär. Bu penjerede kursumyzyň sapaklaryny goşup bilýäs. Ýagny biziň açan kursumyz başlangıç kompýuter programmalaryna giriş. Sapak goşmak üçin goş düğmesine gelýär. Indi sapagymyzyň adyny ýazýar. Meselem, Abi Fine Reader programmasyny işlemek. Video ýüklen bölümine biz video sapagymyzy ýükleýär. Meselem, video sapagymyz ýüklenip başlandy. Sapagymyz ýüklenýänçe dolu garaşmaly. Video sapagymyz ýüklendi. Indi bolsa goş düğmesine basýar. Şeýlelik bilen biziň sapaklarymyz başlangıç kompýuter programmalarynyň giriş kursuna goýuldy. Baş takypa dolanmak üçin platforma düğmesine basýar. Video sapaklaryňyz administrasiýa barlygyndan geçeninden soň bu platformada görüner. Eger siz video sapaklary ýükläňizde dürli görnüşli kynçylyklar ýüze çykan ýagdaýynda e-bilim platformasy bilen habarlaşyp bilersiňiz. Dinleýäniňiz üçin sag bolun. E-bilimde size öwreşýär.